Bismillahirrahmanirrahim. İslaptan bilen qasam içdi. Sen sarmayan temdit boldy ha indi. Yine bir gün basen. Nesip bolsak yine bir gün sen ihtiyarında kıyamet kazanmadan çyym qasam içdi. Boldy da hemme tamam boldy. İzinden wala yalin aşır. Zamanın içinde şu ay günün aylanıp durmaklygyna bir siri ayyamlar, bir siri güller, bir siri wagtlar, bir siri daqaýyk we saniýalar beýleklere wara arzaşykanlar. Hem çananyka dağ bilen park edýärler. Birentek dağlar görýändirsiň daşly burun tarapdan ot bitene. Emma birentek kuhistany yerler var zahidan tarapda gyzyl çykyp oty içinden. Madeni tala istikraj edilip oty şatadan. Hazreti Mevlana bu arada diýär, şu adamlar birbirinden park ediyor, zamanlar birbirinden park ediyor. Cümle alem zin sebep gumrah şut, kem kesi zebdale hak agah şut diye Hazret Mevlana. Kan adamlar hemme adamlar aylanıp berse hava bir kellesi var, iki kulağı var, iki gözü var, dili var, ayağı var diye hamda hemmesini meňzeş görüp peygamberler bilen kafirlerin arasını parkını bilmeyen geçtiler deyiptir. Cümle alem zin sebep gumrah şut. Hemme adam ayağının tayanın Allah'ta bir olukon kanuunu riayet etmeyensen ayağı taydı deyiptir. Cümle alem zin sebep gumrah şut, kem kesi zebdale hak agah şut. Hem sariba enbiya berdaşten, evliyara hem çoğut pendaşten. Şun yalak 10 güllen qadrını bilmeyen ayağı taydı deyiptir. Ayet güller, arafa güller yalak güllen qadrını bilmeyen şondan ders almani, şondan ibret alman ayağı tayakında kıyametin bivad etti deyiptir Hazreti Mevlana. Ey Müslüman doğan Allah Teala hal fi zalika qasamul lizi hijr bir aklı ve adamı olaqan zat bilen qasam içernirdi. Ey mümin Müslüman doğan Allah Teala onun näme dip erzişli bolmasyn nipdir. Onun içinde akça kefen giyen yalak barp, akça çağa yalak, gunnolan çağa yalak bolaqamda öz eýmiň daşyndan leppeyk aylanyan günna dipdir Allah Teala. Şondan çynym dipdir. Bir olaqan iş ediljek bir. İkincisi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydiya ma min ayyamin a'zamu indallahi ve la ahabba ileyhi'l amalu fihinna min hadihi'l ayyamil ashr. Peygamberimizin sahih hadisi var. Allah Teala şu Kurban ayın 10 günün içinde edilýän sogaplara ürji bolşýarlyk, edilýän sogaplara beter hoş bolşýarlyk hiç bir ýylyň içinde hoş bolmaýar diýipdir. Ondan soň fa aksiru fihinna min at-tahlil we at-takbir we at-tahmid rawahu imam Ahmed. Sahih hadis. Ondan için başardığınızsa bu bikar gelmeň dipdir. Peygamberimiz la ilahe illallah edin dipdir. Allahu ekber edin dipdir. Boş gelmeň dipdir. Elhamdülillah kan edin dipdir. Indi ewrak bardyk ha gurbanlyk çalynjakdan bir günüňçe 9 bolýar. Arafa günüyle. Arafa gün marada Peygamberimiz aýdypdyr. Arafa gün şu gün arada tutmak barada elbette. Gaýrat edeýin tutaýyň. Ahtasibu alallahi ay yukaffira as-sanata qablahu we as-sanata ba'dahu rawahu Muslim. Sahih hadis. Peygamberimiz aýdypdyr şu erti çalynjak diýwaty 9 gün arada tutmaklyk ay mena diýipdir şonu Hudaý Taaladan umidim kan nipdir. Geçen ýyl we geljek ýyl näme günah bolanmasa şoň hemmesiniň pozulmaklygyna sebep bolarmy hadiýan dipdir Peygamberimiz. Geçen ýyl musulman adam näme günah eden bolsa, dağyal günah eden bolsa, şu günahlarning pozulmaklygyna sebep bir mugada geljek ýyl musulman adam ýalňyşýa da aýagy taýýa. Şu aýagy taýýany Hudaý Taala görmedik kış bolaqamda günahyny geçermi hadiýan dipdir. Ondan çyym Ramazan ayı yalak muhim bolşýarlyk şu Kurban aýynyň 9-njy güni arada tutmaklyk muhim dipdir Peygamberimiz gaýrat edeýlik inşallah. Ýene biride ýylyň içinde inki şeytan horlanyp aleyhillana musulmanlaryň düşmany bolan şeytan ýylyň içinde inki hor gören ýagdaýyny ewliýalar aýdýar. Hatta Peygamberimiz aýtýar hadis-i şerifde ýylyň içinde inki kemerşeken bolup bili omurlaqamda beter ejirlän şu Kurban aýynyň 9-njy günü nipdir. Çon Hudaý Taala beter rahmetini dökýän gün bolmaşagan. Ahir kasada Kurbanlyk güni, tamak çalynýan gün. Ey musulman, özüň edýän işiň kişilik mukadime Peygamberimiz aýdy aleyhissalatu vesselam sahih hadisde İmam Tirmizi bilen İmam İbn Majah radıyallahu taala anhuma rivayet ediyor. Gurbanlyk gün sen gurbanlyň damak çalanda sen şu pıçağın süýkap başlayan damakdan deslapky damakdan çykakamda ýeri ýetmäke şu jal gatyryjyň wesilesi bilen sen günen geçlakamda Hudaý Taalaň ýanyna derejen galýa diýipdir. Kıyamet gününe şu çalan gurbanlyklaryň toýnaklaryny, şoň derelerini, şoň hamlaryny, şoň tüýlerini hemmesini getirecekler.
bu Hudaý Taala terediň bir tarafyna goýar hamda şoň wesilesi bilen sen günahın gaçak diýip Peygamberimiz şey diýär. Ýene de Peygamberimizden sahabalar sorapdyr. Ya Resulallah, şu gurbanlyň ony gün hemme kişkan hazinede hamda biren teklemez diýe çalýar, biren teklemez dawar çalýar, biren teklemez sagyr çalýar. Şu näme? Ya Resulallah, ma hadihil adahi? Näme gerek taşy diýipdir ya Resulallah? Nägat arzaşy başyň Hudaýyň ýanyna diýip şu barada tawzih isläpdir sahabe-i keramlar. Ohan Peygamberimiz aýdypdyr, sünneti abikum İbrahim, awal İbrahim atam pahyryň sünneti diýipdir. Şoň ýoly. Ohan aýdypdyrlar, qalu fema lana fiha? Hop bize näme? Ibrahim Peygamber saga edipdir. Ibrahim Peygamberden ýadygarmyşdyk, biz etdik. Bize näme peýda wady ýanny? Hazreti Resulullah Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, qala bi kulli şa'ratin hasana. Şu damak çalýan sagyrdyr, diýedir, dawardyr, her näme bolsun. Şoň bir ennamyna tüýü wadyr, hamy wadyr. Şoň her bir gylyna görä bir dana sagap berýär Hudaý Taala diýipdir. Oham sahabalar ýene sorapdyrlar. Qalu fasawf ya Resulallah. Sen qylly waýdiýan iştada. Ola bir kan aňyrs berse sanapda kötüp bolmajak ýüň diýipdir. Oham Peygamberimiz aýdypdyr, bi kulli şa'ratin min as-sufi hasanah rawahu Ahmad. Şu men aýtýanymda şu diýipdir, deriň gylykandyr, hamyň gylykandyr, tüýsiniň gylykandyr. Hudaý Taalaň da farlykan, ondan hem her bir gylyna görä size bir sagap ýadyar diýip şeýle bir olakan gurrunlary bolýar ey musulman dogan. Ondan sonra Peygamberimizin tawsiyesi bir ennamyňyzdan et kesilen ýalak bolup damak çalmaň diýipdir. Keyfetden damak çalyň diýipdir. Hoş bolan damak çalyň. Hudaý Taalaň rezaýaty üçin damak çalyň. Aý bir derejä artdyrýar da diýden damak çalyň diýipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.